Aşgabatdaky meşhur sowda merkezinde yerleşen barlaryň birine baran adamlar ýurt ýolbaşçylary Berdimuhammedowylaryň garyndaşlarynyň eden etdiligine üslegsiz şaýat boldular. Azatlyk radiosuna 6-njy ýanwarda Şamrat Rejepowyň gatnaşmagynda ýüze çykan ýagdaýa mejburi şaýat bolan adamlar bilen gürleşmek başardy. 6-njy ýanwarda akşam Aşgabatda Alabay Gujugynyň altyn ýadygarlyginiň golaýynda yerleşen meşhur Gulzemin sowda merkeziniň 4-nji gatyndaky Sky Barda adatdaky ýaly köp adam ýygnandy. Şaýatlaryň aýdyşýaly sagat 21:00-dan soň birden atas gizlen diýip gaty ses çykypdyr we barda oturan adamlaryň köpüsi desine oturguşlaryndan böküp şammy diýip zaldan çald dargap başlapdyr. Yerlerinden butna mangalan adamlar esasan bara ilkinji ýa-da baranlar bolup, olar näme bolup geçýänligine düşünüp hem ýetişmändir. Barda henizm müstürler bardy. Birden kapydan gysga ayakly, gysga boýly, temizrak bir adam harby serkerdäniň ýürüýüsi ýaly ýörep girdi. Onuň ýanynda 2 jan pinasy bardy. Ol barmene ýakynlaşdy we oňa geygyryp başlady. Näme üçin hemmesi ýok bolmady diýip onuň ýüzüne ýumruk çaldy. Gen galdyrjy ýeri barmen hem oňa gaýtargy berdi. Soňra jan pinalar barmeni tutdular we sammy ýegen barmeni ýene bir näçe gede kurdy. Ýöne soň jan pinalar barmena $200 verdiler. Diýip barda ýüze çykan ýagdaýa şaýat bolanlaryň biri gürrüň berdi. Bolan ýagdaýlary görenleriň söýlerine görä Şamrat Rejepowyň eden etdilikli hereketleri munyň bilen çäklenmändir. Ol baryň içindäki adamlara seredip, olara azar berip başlapdyr. Ol baryň içine döňüp galan adamlaryň arasyna aýlanyp başlady we göwreli aýaly bilen oturan bir ýaş ýigidiň stoluny ýakynlaşdy. Oňa üns bilen seretdi-de birden gyýdyň ýüzüne urdy. Onuň adamsy böküp turdy. Howpsuzlyk işgärleri ýigidi tutdular we meşhur ýegen ony ýenişdi. Şondan soň zalymlaryň üçüti de gitdiler. Adamlar gillenen ýerlerinden gaýdyp geldiler we gaharly dargap başladylar. Diýip şaýatlaryň ýene biri gürrüň berdi. Azatlyk radiosy Gulzeminiň administrasiýasy bilen habarlaşmagy synançdy ýöne sowda merkeziniň wekilleri bilen gürleşip bilmedi. Şamrat Rejepowyň özü bilen gürleşmek hem mümkin däl. Türkmenistanyň öňkü prezidentiniň ýegeni we häzirki prezidentiň dogan oglany Şamrat Rejepowyň adaty adamlar babatyndaky eden etdilikli hereketleri we onuň korrupsiýa dawalary bilen ilteşigi barada azatlygyň we beýleki gararsyz media serişdeleriniň maglumatlarynda ençemegede habar berilipdi. İl içinde Şammy bir kanunçy ady bilen tanalýan Şamrat Rejepow Gurbanguly Berdimuhammedowyň uly gyz dogany Durdynawat Rejepowanyň ogullarynyň biri. Şeýle-de ol öz daýzasy Gulnabat Döwletowanyň giýösi. Döwletowanyň 2022-nji ýylyň Tomsunda Milli Gyzyl Ýarymay Jemgyýetiniň başlygy wezipesinden aýrylmagynyň sebäpleriniň biri hem Rejepowyň Gyzyl Ýarymaýyň mümkinçiliklerini hususan da ýurda möhleti geçen çilimleri we azyk önümlerini import etmek üçin ulanmagyna bagly diýilip habar berilipdi. Adamlar oğlun prezident Serdar Berdimuhammedowyň öz dogan oğlanlarynyň bir kanunçylygyna gysyş etmegine begenipdiler we olaryň jemgyýetçilik ýerlerinden belli bir wagtlyk ýitirim boljagyna umyt baglapdylar. Görnüş ýaly daýysy halk maslahatynyň başlygy Gurbanguly Berdimuhammedow häkimet başyna gaýdyp gelenden soň ýegenler hem ýene gaýdyp geldiler. Dip Azatlyň Aşgabatdaky çeşmesi aýdýar. Azatlyň çeşmeleri Serdar Berdimuhammedowyň prezidentlige girişinden gysga wagt soň öz daýzasyny işden aýyrmak kararyna garyndaşlarynyň zäherli awryndan diýmek we täsirini azaltmak şeýdip öz awryny ýokurlandyrmak synanşygy diýip baha beripdi. Prezident maşgulatynyň garyndaşlary köp sanly eden etdilige we bir kanun ýagdaýlara ýygyderli baş goşup gelýärler. 2022-nji ýylyň sentýabr aýynda Gurbanguly Berdimuhammedowyň aýal dogany Gulnabat Döwletowanyň ýene bir giýösi Ibabekir Bekdurdiýewiň ýeçiligindäki botanika bagynda ýerleşen Botanical Garden we Georgia restoranlarynyň ýapylanlygy habar berilipdi. Bu 8-nji sentýabrda restoranyň ofitsianty öz kärdeşlerine pyçak bilen hüjüm edenden soň bolupdy. Gararsız Türkmen News neşri şonda prezident Serdar Berdimuhammedowyň öz garyndaşlarynyň atlarynyň negativ ýagdaýda açaçan peýda bolmagyna gaharlanandygyny ýazypdy.